Ekologiya we hukuk guramasy Türkmenistana hazar taslamasy üçin beriljek garzyň togtudylandygyny aýdýar. Tebigaty we adam hukuklaryny gorayan Crude Accountability, ýagny tebigy jogapkärçilik guramasy Ýewropanyň dikeldiş we ösüş bankynyň dünýäniň iň bir korrumpirlenen awtoritar rejimleriniň birinde deňizdäki neft ýataklaryny özleşdirmäge dahilly CMI offshore garzlaryny goýbolsun edendigini habar berýär. CMI offshore kampaniýasy Ýewropanyň dikeldiş we ösüş bankyndan hazardaky neft taslamalarynda ulanmak niýeti bilen deňiz gemillerini satyn almak üçin $21 milyon garz almakçy bolupdyr. Düýbi Birleşen Ştatlarda ýerleşen guramanyň web saytynda 7 fevralda çap edilen beýanatda aýdylmagyna görä, Crude Accountability bankyň bu garzlary bermek bilen öz daşky gurşu we sosial tiýasatyny şol sanda Türkmenistan babatyndaky ýurt strategiýasyny bozýandygyny aýdyp, olaryň berilmegine garşy isçen görüş alyp bardy. Gurrunga edilen garzlar diýilip kategoriýalaşdyrylan bolsa-da, bu taslamanyň hazır döwlet tebigi goraxanalaryna uly täsiriniň bardygyna garamazdan onuň mümkin bolan sosial we daşky gurşu täsirlerini töwerekleýin baha berilmeýär diýip Nisir bu goraxananyň halkara ähmiýetli Ramsar konwensiýasy arkaly goralýandygyny ünsü çekýär. Ramsar konwensiýasy esasan suwluk ýerlerde ýaşaýan guşlaryň gelýän halkara ähmiýetli suwly batgalyk ýerleri hakyndaky sertnamadyr. Ekoloklaryň ynanjyna görä CMI offshore kampaniýasynyň neft platformalaryna hyzmat edýän gämileri hazır döwlet goraxanasyna hup salýar. Çünki onuň gämileriniň marşruty şu goraxananyň çäginde hereket edýär. Tebigi jogapkärçilik guramasynyň esasy öňe sürýän delilleriniň birine görä, bu garzlar bankyň Türkmenistan babatdaky ýurt strategiýasyny hem bozýar. Çünki bu strategiýa ýurduň dolandyrys we iqtisady görkezüjileri gowulaşança onuň neft gaz pudugyna maýa ýatyrmagy qadagan edýär. Ýewropanyň dikeldiş we ösüş banky bu taslamany transport proýekti hükmünde görkezen hem bolsa, hakykatda ol Dragon Oil kompaniýasynyň deňizde neft ýataklaryny özleşdirmek işlerine hyzmat edýär we bu energiýa pudugyna dahilly maýa goýumy bolup çykýar diýip hukuk guramasynyň habarynda aýdylýar. Crude Accountability guramasy 2017-nji ýylda bu taslamanyň nädogry kategoriýalaşdyrylandygyny we onuň töwerekleýin sosial hemde daşky gurşu täsirleri synany talap edýändigini aýdyp, Ýewropanyň dikeldiş we ösüş bankynyň taslamasynyň üstünden şikaýet etdi. Mundan başga guramanyň toplan maglumatlarynyň esasynda geçirilen barlyklar bu taslamanyň täsiriniň ýetýän ýerlerinde çynlyky neft hyzmalarynyň dowam edýändigini we bu meselede soňky 10 ýyllykda hiç bir gowulaşmanyň bolmandygyny ýüze çykardy. Ýewropanyň dikeldiş we ösüş bankynyň demokratiýany we pikir dürlüligini ilerletmek mandaty bolan ösüş bankynyň bilelesmek, söz aýtmak we ýygnyklar azatlyklarynyň düýpden ýok ýurda bolan Türkmenistan uglevodorat pudugyna maýa ýatyrmak mümkinçiligini seretmegi aýlygynç diýip Crude Accountability guramasynyň Günorta hazar we daşky gurşu bölüminiň direktori Sonya Zilberman aýdýar. Nevetin pulu prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň hususy jüýsünde ýitirim bolup gidýär. Türkmenistan dünýäniň 4-nji orundaky gaz gorlaryna eýe. Emma ýurdun köp böleginde adamlar gysda gaz ýetmezçiliginden kösenýär. Bu hili garzlar ne türkmen halkyny, ne de daşky gurşawy peýda getirýär. Olar diňe korrupsiýany we adam hukuklarynyň bozulmagyny güýçlendirýär diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Crude Accountability Ýewropanyň dikeldiş we ösüş bankynyň Türkmenistana kenardan uzakdaky neft ýataklaryny özleşdirmek üçin berjek garzlaryny goýbolsun etmegini gutlaýar we banky Türkmenistan üçin täze ýurt strategiýasyny isläp düzendi, köp üçin köp, az üçin az diýen temelesmeden ugur almaga çagyrýar. Düýbi Birleşen Ştatlarda ýerleşen Crude Accountability tebigaty we adam hukuklaryny goramak bilen meşgullanýan we girdejek gowulaşmaýan gurama bolup, Hazar we Gara deňiz regionlarynyň ýerli tebigi teristler we olaryň saglygy ýetirýän yaramaz täsirlerine garşy görüşýän jemgyýetçilik toparlary bilen isleşýär. Bu gurama tebit synagatyndan hiç bir maliýeleşdirme kabul etmeýär. Onuň ähli mali teristesi hususy adamlardan we şahsy gaznalardan gelýär diýip Crude Accountability guramasynyň saytynda aýdylýar.